Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Dostlar, hemmeňize salam, habersız kalma gepleşigimizin 273. bölümüne hoş geldiniz. Altın Gıydımızın fanları eýem tesirlerde ýazyp başlandyr. Altın nirde dip. Altın ýene Istanbul'a gezmäne gitdi. Dowlan gününiň şanyny ejesi ýene 2 hepdelik kanykul padark etdi. Paka Altın Istanbul'da. Bu bölüm ben alıp barýan, nesip bolsa inniki bölüme ýene Altın gelýär we inniki bölüm nesip bolsa Akyapter studiosunda bolýar. Hawa görüşüňiz bu bölüm Mediatym ofisinde, Lewapdak ofisinde. Jahana Seyran'ın zdanyasında, o turistski firma Jahana Seyran, Eyzabin ulağına yakıdendir şu caseri. Ve dostlar, bugün 2. sentyabr. Bu näme demek dostlar? Okuwçylar, talipler, gönü düğün bağlar gün 1. sentyabr bayramı bilen Mediatym adynyň tüy firmamyzdan gutlaýar ve bütün okuw ýyly size üstünlükler ýetizehin arzu edýär. Dostlar, bu hepde bet täzelikler var. Bet kliplerim var, bet konfliktin temalarım var. Tak što like'larını ýadyňyzdan çykarmasaňyz, göni täzeliklere başlaýar. Klip täzeliklerine başlaýas ofitsialny krasavçyk bilen, ýagny Celil Nurberdiýew bilen Jandyr özü klipini hödürledi. Bu klip Thomas'ın tagamyny klip gowjy, ýöne aýdym hit bolarmy, ýokmy, mene öz pikirim goşsam bilmedim. 50-50. Zanradi, waq gözleri, sevgiden hassa becersin yüreğimi. Zanradi, waq nezeri, yüreğime melhemdir onun sözleri. İnniki klip täzeligimiz Feko Jumayev, Bibi Can. Bu klip çıkmanka, 4 gün oldu, 4 günün içinde TikTok'a teaser yüklendi, yarım milyon prosmotru geçti, 30 bin like geçti, yani Feko Jumayev'in TikTok'un teaser rekordu, yani yanlışmasam. Ve klipim düğüncük çıktı, teaserce klip. Hemen maslahat veren, görüp bilirsiniz Feko Jumayev yine rekordlarda. Dağın başı duman duman sil gelyana ay Bibi Can. Dağın başı duman duman sil gelyana ay Bibi Can. Aç çocuğun basfağrına soğuğalayan yolsan Bibi Can. Ovodun Zenan başıyımız Maral Durdy ve teaser klip hödürledi. Kimin var? Aydayın içim, yeşidanlam girdimi, hafrat bilen çökermegin gerdeni. Ava deyle, şol bakiyet yurdumi, bu dünyede senden... Özbekistanlı Türkmen kardeşimiz Osman Navruzov, yani dostum sağın denmi malalikni deyip hit aydın var Osman Navruzov'un şu Azerbaycanlı bir gıyıl aydınçı nefes bilen teaser klip hödürledi ve bu klip 2-3 günün içinde top chartlara girdi, yani trend aydınlığın biri oldu. Asya'da Avrupa'da bir dana sen bir dana, Tavus gibi tağlana sen dur dana, aldı canım nefes hanım yamanlani aklım. Dostlar, kliplere birazdan devam edeceğiz. Hazır olsa, yadınızda olsa bize YouTube'dan logo gelipdi. Ben şu logonu siz bile maslahatlaşayım dedim. Ofisin şu logonun neresine koyalı, ya stolun üstüne koyalı mı? Bu göründü değil mi şu an? Berde bilemek görünüyor, ya bu paketinden çıkarayım. Görünüyordur da. Seyredin dostlar, Mediatym Production, yani Mediatym Production derler, yani fanpage 100 bin, yani sizin sayanızda yadınızdadır. Yani bir eyyam oldu mu gelin, April'de geldi mi hemen. Sizin sayanızda 100 bin ağdan geçtik. Şubat'ta devam edelim, nesip edeninden 1 milyon olmak nesip etsin. Bizim 1 milyon olmamızın yekecesi ya, siz olup biliyorsunuz ne edip şu videonu ya, prosta Mediatym'da iyi halan videomuz. Mediatym kanalın özünü, öz dostlarınızı Instagram'dan, WhatsApp'tan, Imo'dan tapağı yok. Любой bir platformalardan yazışın, yani yeni burada edilen platformalardan Mediatym'ı paylaşsanız ve bize ağzab olmadık dostlarınızda, patpisasiya etmedik dostlarınızda uğradık, patpisasiya ettirseniz nesip olsa yakında 1 milyonunda yeter. Tak inni kliplere devam edelim. Logan nereden koyalı? Stolun üstünden mi? Mediatym'ın aşağından, yukarısından. Sizin maslahatınız gerek yarın tesirlerden.
Kliplara devam edeceğiz. Gayo təzə klip hödürləpdir. Yüzü gülýär. Aydın barada pikirimi aytsam, aydın gowy bolupdyr, udaçny bolupdyr. Klip barada pikirimi aytsam, ideyasy diýsen gowy, bir ütkeşik ideyasy var. Ýöne klip gatyr prof diýil bir hile любительский уровеньde işlenen ýaly. Aslında Didar Kakabaev'den has gowy klipler çykýady. Näme üçin bilemem. Yüzü gülýär, yüzü gülýär. Görsen ýene göresin gelýär. Ýüregime al eýär, tanadym eýär, seýdim eýär. Yüzü gülýär, yüzü gülýär. Mana da öz ilkinji söýgüm klipini çykarypdy. Ýalňyşmasam bir ay töwereginde, ýagny bir ay mundan öňrek men toşny datasy da ýadymda ýok. Ýene şo töwerek. Ve şo klipin akustik görünüşini çıkardı. Dinleyin, lezzet alın. Açtım baktın kapısını, ayrılık der sevgin sonu. Tapsamam senden olsunu, seni kıysadım. Klipte ədeliklərimizin yeni biri Şahzod Gulmuradov'dan. Şahzod öz repertuarında, öz stilinde. Men seni hiç kime dene bilmem. Sen ötküzük emmeden mala yakın. Rahman Hudayberdiyev təzə klip hödürləpdir. Yüreğim kemsinme. Yüreğim koy kimsinme, kemadır her kimde. Ecizleme, ecizleme, olalı bizdelerde. Halipa Pelvan Halmuradov. Şairdi Resul Çopanov Akbata Aydın klip hödürläpdirler ve bu klip men ýalňyşmasam ilki klip. Belki ýalňyşlygyn bilýän, sizem eger araňyzda bilýänleriň bagysy tesvirlerde ýagny bir näçe ýyl ozal düşürilen klip Aydın men pikirimçe galandan bilmedim. Kapıyım açıp mıdan gelyen mihmana. Arman neme hılmat etsem dost yara. Gülşin Növezmamedova'dan bir näçe konsertden klipler var. Mukam kanalında. Yarınlar fani dünyanın ahiri bir vaat görünür. Canı suyalap tutur, şumpilek hayat görünür. Men Guga Mediatım kanalı üçün näme sonra taýinladym, sen dinleýäs. Başlysyn. Assalamu alaikum mediatımı kemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Şamrat Aşirowden agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başardy. Şamrat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene-de täze logik sorag dostlar, şu taýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada sorag belgisiniň deregine näçe ýazmaly? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, sag bolun. Dostlar, MP3 täzeliklerine başlamadan ozal sizin pikiriňiz gerek. Siz bilen pikir alşalyň, sizin maksadyňyz gerek. Ýakynda nesip bolsa, edil şu jaz görýän ýeriňizde men bir podcast formatynda gepleşik podcast hödürläsim gelýär we şo podcastda nähili temalar bolsa sizin üçin gyzykly we nähili temalar, ýagny mowzuklar sizi gyzyklandyrýar. Şo zatlar tesirlerde belli keçsene nesip bolsa eger podcastdy başlap bilsem hökman siz bilen bolan. Bize aldamar. Indi gelýär MP3 şahajagyna, MP3 şahajygynda hip-hop täzeligi däl-däden, ýagny sayt dälden sadaga. Saykyn galamyny hiç ilek söz ýok. Flow'uny we vibe'yny berekallah. Sizi arkanda götüren Louis backpack, bu torbada cash can, börük diye cash can. Başına barcak değilim, karışan deydi bash cam. Karışan bana cashback. Bize aldamar. Gelesini skandal temalarımızda Aydaýozyň mardaky açylışda, ýagny bir marketin açylışyna Aydaýozyň mihman bolýar we şo marketde mihman bolanyň açylışynda 2-3 tane aydym ýerine ýetirmeli we şo aydymlaryň birini ýerine ýetirip durka aydym durdurýarlar, ýagny goý bolsun edýärler. Näme üçin goý bolsun, näme Aydaýozyň anyk düşünmedi diýen market bilen düşünşmelik bilemok men. Gelin Aydaýozyň özüni dinleýin.
şoýlukçy konsertimizde ýatyp. Bekçenem bolýan. Bolýan bekçem. Millet hemmeňizde salamu aleykum geç şahşy. Most bilýänsiňiz, most bilýänlersiňiz dün marada market açyldy. Şoň açylyş şowuny da men mehmançylyga çağırdylar. Bardım, sana aýdym, millet üşüpdir, sağ olsun, minnettar. Ýöne bilemok käbir sebäpleri görä yapdylar, ýatyrdylar şu açylyş şowuny. Birinci bilen otak adamları konsert dip çağıranlıklarına men günäkär däl, men prosto mehman, men onun mäşmit görünýän gaýdýan. İkinci bilen hem şol onun mäşmindem dolu aýtdyrman yapanlary üçin men günäkär däl. Başarsan yaptırman saklamaly da kansa durmaly. Başarmasan hem soňunda gurulamaly. Lan otayda men näme günäma? Men bardım, haýyş etdiler. Haýyş etdiler, bardım. Indi gelýär ýene bir skandal, konfliktni temalaryň birine. Ýadyňda düşen bolsa Betbelli Milena diýip bir gyz bilen interwýu etdi. Interwýu diýsem, Betbelliň formatynda. Öňrek bir kaý boldy, ýa-ni näçe wagt toşny ýadymda ýok. Men türkmençe bilemok diýer aşa video karaçda. Ýany ýakynda da bir Natalya diýip bir gyz bilen interwýu etdi. Indi şu Natalya interwýusunda, Betbelliň interwýusunda Champagne ya Milena diýilende Champagne saýlýar, näme saýlýar diýilende ýene bir kısan temalarda şoň üstünden ýagny Milena ýakmaýarmy şo gep gurrun soň bular storiesda hype wadi diýerler gepin gytgasy. Ve şo taýda bir rolik çygyp TikTokda gawat geldik. Natalyaň rolüne dinlen görün. Люди, которые думают, что это все я начала и то, что это я ее беспокою, пожалуйста, посмотрите это видео. Ой, у меня ужасно просто Назик видео, который как у меня она сняла, у нее залетело на 20 000 лайков, мне так обидно сейчас. Она просто тупо меня скопировала, почему у нее больше лайков, тупо из-за того, что фон задний интереснее, так обидно. Думаю, это все объясняет, за что она так раскидалась говном, и за что у нее такая бурная реакция на то, что я сказала просто в интервью, то, что она неестественная. Görən olsanız, bir zatlar aytıp geçeceğim bu hoýja. Ne men diýjek bolýanym? Dostlar, sizin pikirinizçe bu 2-3 gün dowam etdi de soň ýitirdiler. Ýagny goý bolsun etdiler, öz arasynda düşünçler, näme bilemok, hiç habarym ýok. Belki şu gün edip duranlar, ondan hem habarym ýok. Men pikirim hype mıka, bir ağaçıp interes çekmek mıka, indi anyk bilemok. Sizin pikiriniz, eger araňyzda bilýänler bar bolsa, hökman ýazyň bellen. Indi gelýär, iň gowy şahajyklarymyzyň biri, haýsy şahajyk? Tesirlerde bellen. Ne, her kim üçin özü birdir, ýöne biz üçin, köpüsü üçin pikirimçe könülleri ýatlar şahajyk, iň gowy şahajyklaryň biri Berdibi ve Mehri Ömürzaya. Rihanna'nın aydımının Türkmençe görünüşü bir wagtlar trend aydımdan biri. Anana gelmeň bek süýme sen sevmeň dünyam ýalany ömürler domy aýym günüm sen sevmeniň näzim ýanyňa düşermi sen ulan arzu edip tek geceler yıldız bulup doğar deyip benim sevimiz tüm asmana. Yeni bir könüllü ýatlaly Ägert Halypy başymyz Atawa Çarolyp Yaman Aqval. Yayladı geçti göçüm Gülolunu ara taçım Yayladı geçti göçüm Gülolunu ara taçım Dostlar, indi gelýär, sizin hem gowy görýän şahajyklaryňyzyň biri auditoriýa bilen, ýagny siz bilen swýaz gurýan şahajyklaryňyzyň biri, tesirleri okal şahajymyz. Birinji tesir alyp
Bayrak kazanan dostumuz Bayramhan diye. Bu dostumuz yanlışmasam öňem Bayrak kazandy. Men şoň adyny eşitdim, yanlışmasam gepleşikler göremdim. Tüveleme mejitimi gowy gepleşik bolupdyr. Sağ ol, minnettar. Bayram üçin mejitimi Instagram'a ýazyp bilersiňiz. We ýene şu ýerde bir zat belli geçeýin dostlar. Mejitimi Instagram'da käwa bir hepde bolýa, iki hepde bolýa jogap bermedikler mümkin sebäbi iminli sosial setlerle jogap berýän işgärimiz Tomus boyunca kanyokula çykdy. Häzir nesip bolsa sentýabrdan bolşýala. Kak bolajyn jogap berer we bayraklaryny wagtly wagtynda ýatar arkaýyn bolun. Indiki tesirimiz Aşyrova. Türkmen halkymyzyň üýtgeçiklerini ilkinji bolup Türkmen halkyna hödürleýäniňiz üçin size Moskwadan Ullahan sağ bolsun aýtýarym. Köp sağ olun, bizim size sağ olsun aýtýar. Ýene bir tesirimiz Täş Mämetden. Tüveleme mejitimi işgärleriň işinde üstünlük Allahjan size elmidama gollasyn udaçy. Elbetde Jeyçnur Alparsyn Soçydan ýakymly salam diýipdir. Sen diýeniň bilen ine men bu bölümi özüm alyp barýan, esip bolsa indiki bölümde ine altyn gydymyz geler. Sağ ol. Merdan Kurbanowdan gelen tesir. Salam altın saçly, altın gyýyp gowmy. Ýagdaýlaň. Perdaçaňyz bet bolupdyr. İşlerinde üstünlük mejitimi diňe öňe Polşadan Türkmenistana salam ýollaýan. Bizim bütün dünýä ýüzündäki türkmenlerimize Türkmenistandan salam ýollaýar. Janyňyz sağ bolsun, özüňize gowja serdin. Dowam etdik. Tesirlerimiziň soňky Very Good Boy'dan 100.000 patpişik üçin YouTube knopka alaňyzokmy diýär. Dostum siz gollasaňyz biz bir eýam 100.000 bolduk we knopkany bir eýam aldyk. Men Instagram'da, Mediatimda da, öz sahypamda da, YouTube'da da Shorts'ta paylaşdyk. Ýalňyşmasam logo geldi diýip inem. Karopajynda dur. Ýa görkezdim getbeşiň ortasynda. Ýene bir gezek görkez geçeýin sebäbi birden çojağa şerini sıptıran olsan ýürüteseň üçin, ýürüte biziň Mediatim agdalarymyz üçin görşüňiz ýalyp. Bir eýam geldi bu logomyz. Ve pikirimçe bilik bolan olsa da şeyle tutayın görünýändir. Dostlar, sizin ýene bir pikiriňiz gerek, yani sizin ýene bir istegiňizi tesirlide bellemeňizi isleýän ýüze gepleşigimizde ya täze şow gepleşigimizde myhmanlardan kimler gelmedik bolsa şolardan bellen ve ýene şudan bellen masal üçin plany gelsin da diýip köp ýa-da görýän. Masal üçin Eldar Ahmedov. Biz Eldar Ahmedowy hödürledik. Ýöne häzirlikçe ya iş wa ya şoňa meňdeş bir zat. Sizin Eldar Ahmedowyň Instagram bilýän, TikTok bagysy TikTok'un bilýänsiňiz. Hükman ýazyň, Mediatima bar, Mediatimyň gepleşigine goşulmy ihman bolsun diýip, sebäbi sizden şolar ýalyk sapşenýalar, şolar ýalyk mesajlar alsa, hasam bir bagşy begener we höweslener we nesip edenden gepleşigimize geler. We şeýlelik bilen dostlar, bu gepleşigimiň soňuna geldik. Nesip bolsa, indiki bölümi altyn gydymyz geler, altyn gydymyz alyp barar. Ve sizden ulu hayır, sizden aktiv olun, hükman. Bizi gollaň, biz gollasaňyz, hasam höweslenýär, hasam tijenýär, hasam gowy işler hödürläsimiz gelýär. Ve iň esas zat näme dostlar? Özüňde gowja serdin. Täze gepleşiklerde görüşýänçek, hoş, sag bolun. Men gidip oturjakda, ştaýda durup berin, öçürüp. Çötaýyn. Bak, köpten de hawarsız galmam. Köpsi bilmeýär, ýöne öňem bir geze alyp barypdym. Dawno. Ulan kimin ýadynda del bilem, dawno. Şo altın gelmezden öň ýa ondan soň altın geldi, ip onu altyn alyp bardy düşündim. Dostlar, hemen salam, hawarsız galma gepleşigimiziň 270-nji 1 2 3 gittik. İşte. Täzeliklerle başlamadan normal. Kellem köp götüren yok, normal. Ağlacık ýalňyşaýyn, sahna arkasy bolsun, gyzyklyrak bolsun, şobu patpişikler görsün, menem ýalňyşýan. Yani bize robot değil, lipoy adamın ýalňyşýaly, bizem ýalňyşýar, ismimizden güler ýaly. Murad öz ilkinji söýgümi tak 1 2 3. Menem ýalňyşýan, sahna arkasy bar. Häkä, maçam. He? Ты ýangy ýakynda, я его делаю, Jen. Ne, sağ ol. Bu özün reklam ediýärler diýip soň kelýän ýerler. Daş oldum gepleşik baçak. Daş oldum baçak diýen ýerim bar. Şo taýyn goýa, özüň beýenерsiň soň.